Aynul işten gelip öňüme nahar malym çay, malym sen nirde sen stories koymadın ama syomkada başa gaý bolup görünýär. Şu wagt meselem. Aynulya. Adyňyz nerden ýetdi? Men ken nemetdim ağlap ata näme tuşunýar at takdyň maňa zat dip. Aynulam ay toqqam diýegen näme şol adam aslında da bamy. İlkinji gebek, siz blogerlik işine başlaňyzda. Sizin tanalmaňyza kim sebäp boldy? Men Murat Molla diýdim. Menem kakoy Murat Mollasam aktyor dip berdim. Menem ne знаю такого diýdim. Haf tanalmaňyza Murat Mollaýew sebäp boldymy ýa-da Akinmar? Bir-birime de sebäp bolduk da. То есть это взаимовыгодно было. Köp kişiň понятия, men подписчигim köp, men bloger. Aynulya näde porlandy? Aynula birazcık aralyk salyp bad edip halturçydan wagtlanmaly. Men bu wagda уже bolýadym. Way meni näme ötkürip bolýar. Özüňiz kaçan toýuňyz? Bizen size şoför Nesip bolsa şu ýyl diýip umyt edýär. Aynulya diýär. Siziň üçin durmuşda iň wajyp zat näme diýip sorýar? Adamkärçilik. Öňe gowy görmeýänlerim görýärmi ka diýen meni. Görýänler.